Gepleýär Azatlyk radiosi. Habarlar günneligimizden dinleýärsiňiz. 19 martda gelen sil suwlary senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agdasy bolan yerli gurulşyk firmalarynyň bereketde 9-10 ýyl odal guran jaýlarynyň sepini açdy. Olaryň bir toparynyň biniýat çöküp diýwarlaryna ullokan jaýryklar düşdi diýip Azatlygyň Balkan vilayetinde habar berýär. Gurrun Bereket şäheriniň Demirgazyk tarapynda Aşgabat Türkmenbaşy ýolunyň günorta gyrasynda gurulan 10-njy etrapçy barada barýar. Bu ýerde senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agdasy bolup durýan yerli gurulşyk kompaniýalarynyň döwlet puluna guran jaýlarynyň arasynda etrap häkimliginiň edara jaýy, etragyň merkez keselhanasy, eni mehratly çaga dogurlayan öý, medeniýet öýi, 2 gatly mehmanhana ýaly binalar bar. Olaryň içinde 18 martda ýagan ýagyşdan soň gelen silden iň agyr ziýan çekeni merkez keselhananyň jaýy boldy diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Onuň sözlerine görä merkez keselhananyň fundamenti çöküp, onuň diýwarlaryny adyndan 20 ýerde ulu jaýryk emele geldi. Eni mehratly çaga dogurlayan öý hem ulu ziýan çekdi. Bu ýerde gurulan jaýlardan 20-nji orta mekdebiň 6-njy çagalar bagynyň binalaryna hem ziýan ýetdi diýip yerli ýaşaýjylar gurrun berdi. Bulardan başga 2 gatly mehmanhananyň hem biniýadynyň çöken ýerleri bar. Emma onuň diýwarlaryna düşen jaýryklar beýleki jaýlardaky ýaly göze dürtülip durmaýar diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Edara jaýlaryndan başga bu ýerde 500 semet hojalyga mellek ýer bölünip berilip 400 golay hojalyk jaý taranyp olara göçüp barypdy. Edil häzir bu jaýlaryň hem 20den gowragyny düýpli ziýan ýetenligi belli boldy. Olaryň käbiriniň biniýaty çökse beýlekleriniň diýwarlary ýykyldy diýip habarçymyz aýdýar. Aýdylmagyna görä sil gelen gününden bäri bir hepde geçen hem bolsa, heni sil suwunyň getiren läwiklerini aýyrmak, ýeten ziýan seljermek, näçe jaýa hemde nä derejede ziýan ýetenligini anyklamak boýunça hiç bir iş edilmeýär. Etrap merkezine gelen hökümet komissiýasynyň wekilleri bizde munça ýeriň läwigini rastlamagy tehnikada güýç hem ýok. Wagty geler, suw ýere siňer, läwik palçyklar gurar, şondan soň bararsyňyz diýip yerli ýaşaýjylar Azatlygyň habarçysyna gurrun berdiler. Häzir Bereketiň Demirgazyk göleginde 10-njy mikroraýon diýilýän ýerde janly janlar ýaşanok. Yerli ýaşaýjylar jaýlara ýeten ziýanyň häzirki görnüşinden 2 hisse uly bolup çykjagyny şüýhelenmeýärler diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Şeýle-de ýaşaýjylar Bereketde 8 ýyl çemesi öň ulanmagy verilen jaýlaryň köpüsiniň gassanmaz. Menden saňa variansa diýen ýaly gurulanyny, olaryň gurulşyk materiallarynyň ogrunça ilaty satylanyny hem gurrun berýärler. Bu habar Aşgabatyň etegindäki çoğunluda yerli gurulşyk firmalarynyň gurjak täze trawynyň binalarynyň taslamalaryna seredilýän wagtyna gabat geldi. Azatlyk bilen anonim şertde urlaşan yerli inženerleriň biri çoğunluda ýakyndan geçýän kanal derarly ýerasty suwuň derejesiniň ýokardygyny, üstüne Aşgabatyň töweregining seismik aktivlik derejesini hem ýatdan çykarmaly dälligini bellep, yerli gurulşyk firmalaryna bu hil taslamalaryň ananylmagyny sorak atsynaly.